Avazada Tomutku deň jalyşma ötüme gutaran soň mihmanhanalar 1600 töweregi işgärini işden boşatdy. Azatlygyň çeşmelerine görä awgustyň ahyrlaryna Aşgabatdan Avaza baran 4 adamna koronawirusyň delta görnüşiniň anyklanmagyndan soňra kurort şäherçetine deň jalyan adamlar duýdansyz öýlerine uradyldy. Azatlyk radiosynyň habarçysy inne Avazadaky mihmanhana işgärleriniň köpçülikleriniň işden boşadylýanlyklaryny habar berýär. Onuň maglumatlaryna görä Avaza kurort şäherçesinde yerleşýän mihmanhanalar 1600 töweregi işçisini işden boşatdy. Siýasatçylyk pudunyň işçileri awgust aýy üçin özleriniň zähmet haklaryny alyp bilmeýänliklerini aýdýarlar. Azatlygyň habarçysyna görä awgustyň ahyryna mihmanhana işçilerine ilki başda 10 sentýabra çenli Türkmenbaş şäherine garaşmak tapşyryldy. 10 günüň dowamyny olara öz iş orunlarynyň saklanyp galjakdygy ýa-da togutuljakdygy barada hiç zat aýdylmandyr. Atelleriň başlyklary bize garaşyň nidi? Olaryň özleri hem boljak zatlardan bihabardyklaryny aýtdylar diýip Mar welaýatynyň baryp Avazada işlen Merjen Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Biziň hem näme boljagyndan habarymyz ýok diýip Merjen Atel başlygynyň sözlerini getirdi. Avazanyň atelleriniň birini aşpez bolup işlen Merjen öz sözlerine görä 1750 manat töweregini aýlyk alýan ekeni. Azatlygyň habarçysyna görä 10 sentýabrdan soň Avazada işleýän 1600 töweregi adam, şol sany mihmanhana işçileri, bagwanlar, ustalar, howuz hünärmenleri, aragatnyşyk işgärleri, tämirlikçiler, garawullar we şofýorlar öz işlerinden boşadyldylar. İşden boşadylan möhümleýin işçilere eger 2022-nji ýylda karantin bolmasa, olaryň täzeden işe kabul edilmek ähtimallyklary duýdurylypdyr. Şeýle-de işden boşadylan adamlara olaryň aýlyk haklarynyň bank hasaplaryna geçiriljegi aýdylypdyr. Siýasatçylyk işçileri özlerini awgust aýy üçin aýlyk haklarynyň tölenilmänligini aýdýarlar. Azatlygyň habarçysy Avazadaky işçileriň 80 götürüm töwereginiň başga welaýatlaryň ýaşaýjylarydygyny habar berýär. Başga welaýatlardan gelip işleýän raýatlar öz sebitlerini aşmakda uly kynçylyk çekýärler. Mysal üçin maragatlayan taksileriň tölegi 4000 manat, lewap taksileri 6000 manat diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. İşini ýitiren siýasatçylyk pudunyň işgärleriniň käbiri ýol töleginiň özleriniň Avazada tomtuň dowamyny gazanan ähli girdijilerinden has köpdigini gurrun berýärler. Ýatdasak Türkmenistanyň koronavirus pandemiýasynyň dowamyna sebitleriň arasyna hereket berk çäklendirildi. Otlu we uçur gatnawlarynyň tertibi birnäçe gedek üýtgedildi. Galbertede Avazada köpçüliklerini iş orunlarynyň ýapylmagy Türkmenistanyň soňky birnäçe hepde bäri koronavirus pandemiýasynyň täzeden mewjudyan wagtyna, şol bir wagtda ýurtda ýeti ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän pursatyna hem-de siýasatçylyk mewsüminiň tamamlanýan wagtlaryna gabat gelýär. Tomtuň başlaryna Avazanyň deň jalyşma ötümi bu ýyl pandemiýa bilen bagly goşmaça çäreler bilen başlapdy. Sebitlerden we Aşgabatdan Avaza siýahat etmek isleýän raýatlardan sanjym kepilnamasy, ýerli migrasiýa ullugynyň ruhsatnama ýaly goşmaça resmi namalar talap edildi. Şol bir wagtda transport gatnawlarynyň çäklendirilmegi hem Avazada deň jalmagy mümkinçiligi bolan raýatlar üçin goşmaça beklenişlik töretdi. Bu aralykda Azatlygyň habarçysyna görä Türkmenbaşynyň polisiýasy Avazada iş şertnamasy udoldulmadyk içerik migrantlardan gysga wagtyň içinde öz welaýatlaryna gitmegi talap edýär. Ýogsa-da olary Serdar etrawynyň gowuçy meýdanlaryna mejbury paýta ýygdyrmak haýbatyna atýar. Ýatdasak Avazada deň jalyan raýatlar awgustyň ahyrlaryna duýdansyz ýagdaýda siýasatçylyk zolawyndan çykaryldy. Azatlyk radiosynyň çeşmesi bu ýagdaýy Aşgabatdan Avaza gelen siýasatçylaryň 4 sanysyna koronawirusyň delta görnüşiniň anyklanmagynyň sebäp bolanyny habar berdi. Munyň ýa-da Avazanyň etrap häkimi wezifesinden boşadyldy. Avaza mihmanhanalaryna işgärleriň köpçüliklerini işden boşadylmagy barada Azatlyk radiosynyň Avaza etrap häkimliginden goşmaça maglumat almak finansygy netije bermeýär.